şükür. İnanç bilir mi bilmez mi? Onu nemeden demek çoğunda belli olur. Gök renk'e basın, gök renk'e. Yoksa çıkayandır. Bağışlarsınız para. Yanlışlıkla çıkanlar oldu. Ne ben 4-5 tane soru ödüm bir yenilecek köpsek atı yenilir. Pide verecek o köpsünü o yanı diyarsanız ya tutyanı diye tutursunuz sonra onun soruları cevapları geçer. Kavırdatlar gurur verecek. Bu doğru ağır değil. Ya ben size bir oku geçecek demem yok. O yönü bir bilenlemdir. Gurur etmekçi de. Ne yetati nemem şu tarih var da. Yani tarihi doğru okumadım diye düşmanın dostumun düşman yalık görünmeli şeyler akıllarının sözü var. O da ben katı doğru mu kan yani. Ne ben birinci nemem doğru ne Türkmenistan'la 150 yıllık ya da 100 yıllık ya da 70 yıllık bir tarihi yadigarlık diyelim mi ya da bina diyelim mi ya işlep durun bir yetkamı var mı Türkmenistan'da? Yani şu birinci sorudur. Var olsa ne hilekatlar var yok olsa ne için yok onu biraz fikir etmen gibi deme diyende öyle bu deme olur yalak ben biliyorum mi bir kanak demeni adak geçeyim sizin biliyorsunuz bağ olsa üstüne oşorsunuz o ne 150 yıllık Türkmenistan'ın ayakta duran bir binası var mı? Tarihi bina değilen de o ketekli nemelerden başka ben fikrimce yok 100 yıllık var mı? O 100 yıllık olmağı mümkün. Yine Marin Kulüpte oldu, Çerjoğun Kulüpte de oldu. Onun Marin belki de Şerstamoy kötü ya da Aşıvad'ın şorkuma talını yemesi var da o da 70 yıl mı 100 yıl mı onu edil toşunu bilem o kolonyonu yani ya Sovyet demesinin ilkinci tarihlerine tanındı ya da biraz sonradan üngraktır ya sonraktır da onun yeni de bir soru Atavalarınızdan miras kalan baylık ya da neme esas serişte de taşınma değil ya da Türkçe ya yer ya hakiki baylık kalan bağım kanşı milletin demesinde Ankara'dan gelen baylık benim fikrimce yok olmalı. Onun ne en önemli demeyin yönü ağırlıklı oğullarda yaşayanınız ya kardeşleriniz yaşayandır ya da enatalarınız yaşayandır ya kardeşleriniz yaşayandır. Oğulun bağlı oğullarda yaşayış caylar vardır. Şolar 20-25 yıldan sonra tevelinendir. O nesilden o nesile geçip bilyani katı telçemdir. Onun ehli Türkmenistan'ı gözümle tuttum. Ve şunu bir yankı pulu vurup görün. Şun muhtarı geçerek olup bilecek. Yani ehli Türkmenistan'ın yankı Aktiyavr rayonun köydürgöçün anırtındaki Türkmen başı olmuş var. Şun oğullarının ay böğürdün te dostluk ya çarşanga çendi. Çarşangadan kuşka çenli. Kuşkudan te yankı
Krasnovodsk'a çenli oğullar vardır. Şolar netile geçirip bilen zatlar var. Ben atamdan alan miras şu. Ya toproktur, ya çaydır, ya yeni burada. Ya şu soruyu bir yerik belirlen. Onun yeni de bir belirlemeli de ne 70 yıl Sovyet doğurdu. 30 yıl ne kararsız doğurdu. Mektepten başlap, mektepten başlattı. Fadik yasırlan başlap, yukarı okulu zayını çeldi. Dine beyin yıkalayan fabrika, yani kerhana, dığına hey, yani fikret gördünüz mü? Yani mektebin gereğinde ya da yani yukarı bilim veren üniversiteleri, institutlarda. Dine beyin yıkama, bir kerhana da. Şoňa dikkat etdiňizmi? Çağalaryň okap ýör, ýöňiňizi uturundyňyz. Gorjak çağalar, geçenler, 20'ler. Şoňa ünt beren ordaňyz, şol beýin ýykaýan fabrikadyr. O kärhanadyr. O kärhana diýilende türkmençe bir erwet nemesi ýok. Ýöne türkçe bolanyň many değişikdir. Şol türkçe de gawat gelýändir. Käbir yerlerine türkmençe de gawat gelýändir. O şoň günäkärni kimden gözlemeli? Onun özümüz şoňa näçe keredýär? Sebäbi şo taýdan netil ýetişýär. Onun ýene de bir doğru ne vatan toprak diýär. Vatan diýilen ýer toprağımızdır. Şoňa näçe keredýän bolsaňyz, watany da şoňa alak keredýäňiz. Oňum daşy tergetdiler, raniyetde tuwadyr. Ne ýagdaýdy siz bizden şu wagt gowulmadylar, 20-25 ýyl içinde däl ýöne toprağın şoğru watyp ýatanny, tudap ýatanny gat gowulýar. Ne ol sizin watanyňyz. Şoňa garaýşyňyz näýilek, ne bir soru çykýar da, etaty ne? Inni şu zatları bir zat bilen deňeşdirmeliler, yani pikir etmek üçin. Men şoň üçin hem şu elektron döwlet diýilýäniň sanaw teknologiýasynyň näçelik işleýändigini, yani Şwediýa, Norwegiýa, Danmark, Gollandiýa emelerini görkezek bolýar. Onuň yani beren toraglygyň bir topary şoň bilen deňeşdireňizde o size ýene de bir näçe soragyň badygyny yani gapaçar da, yani bir pikir etmäle ışık açar diýip düşünýänler. O bu döwürtlerde elektron ne işlat ýok. Akıldan alışan anakardyň tapýaryn dady. O şeýlerek diýip düşünýänem bar. O sırtyna näme redetka sokdum. İşläp duýmy diýenlerim bar. O şonu ne size biraz görkezmek üçin käbir ýerlere ýyp çykmak näme diýen isleýänler. Ýekejem ne şu Şwediýaň bir
birjati adına Avanza diyorlar. Hemen Şutay'da 15-20 yıl içine girende de ne Şutay'dan giren ben yönü vakit almasın deyip ödüm girdim de telefonda IQ kodunu okudip giren ben size Şutay'da bir gıdıklı orada atlar vurkuz yoktu. Ne şu Şveçya'daki halka açık firmaların borsadaki yani günlük işlemi bilen şunun yani birce değerleri bakatı. Nedir? Ne şu kalonko şunun bakatı. Bu da her bir şirketin bakatı da. Bu da günlük öteyemi, kiçeleyemi, çok memeti. Ne milyon sek diye sek demek Şveççe Şvet kronu demek de. Doların bakatı şu an 10 dolar. Nol neyse şunlarlık nemeti var da bakatı. Ne Şvetlen ne AstraZeneca'sı. AstraZeneca hem Şvetlenki hem Büyük Britanya'nki da. Ne Şvet'taki hemen bakatı 1 trilyon 352 milyon milyar 932 oluyor da şunu onu böldüm. 135 trilyon oluyor. Şeyler mi? Milyar oluyor mu? Trilyonu onu böldüm. Milyar oluyor. O. 135 milyar dolar. Şu bakatsa. Şu firma yani şu firma derlen şu tadaki birdaki firmalar bir tane Şveçya'daki firmaların 10%'dir ya da 15%'dir. Yani tan oyuncu da, muhtar oyuncu da yöne ullordur. Ullon içine girmediğim var da. Yani mesela şu tayda Ikea yoktur. O hususi firma yani halka açılmadık firmada. Bunlar halka açılan firmalar. Bizim public diplomat kan ağdak geçendir. Halkınki, yani devletinki demek manini veriyor da. Şunu devlet koruyor da. Kanunlarım, ticari kanunlarım regulir dediliyor. İnni şu 135 milyar doldu. Ne aşağında yine yer vardır. Atlas Copco diye. Bu da AB'dir. Afi yankı çetiken çetli memede. İyileri ne şunun peşinde. Şunu alıp tatyalar iyi olup biliyor. Batı yönü halka açık tetin yok. Yönü son kârının peyda alayan ya delir alayan ne şolur yalak. Bunun içinde esası ailen yan demesi halkın pulu. Yani şu Şvet halkının. İnni şunun yani milyardan köp tanını terederler. Ne şu gidersin yüzlep vardır. Müngden geçenler. Ne şu tay 2 buradan kani yani şu 2 milyar 300 milyon 23 milyar trilyon 23 milyar diye olun 2'de 3 milyar oluyor da. Ne şu milyardan vakatı şu. İnni şulong cemlerde ummatsız oluyandır. Ben bunu yani maşin kalp cemleye oturmayın. Ayrıca optusam yok hemmesin cemliyen. Yani bir şu firmanı AstraZeneca'nı ya da şu ikisinin memesi dengrektir. Ağası bilen basını olsun. Bu da 20 milyar oluyor da. Ne Türkiye'nin birjatında Türkiye'nin en ulu firmaların 500 tanesi vardır Fıtay'da.
Şolong jemi ne aydın ya kemine bilyendir. Şolong tuğması ne açı? Kemine. Sapara men bir jany dolu bilemek, ýöne Türkiýanyň umumy büdjetini alsaňam 0,7 trillion da. Tutuş Türkiýany alsaňam. Inni şolong ne bir tane firması ähli Türkiýanyň firmalarının handan kendir. Ne aklın ediyen zati. Bunu siyasetçiler hiçbirinde de yoktur. Bolmalı hakam yoktur. Siyasetten giden son konsultant ya çoğu mendeş bardatlar olup işlep bilyendirler. Yani yönetime de girip bilyendirler. Olaram esası yani lobby hükümünde ulanmak için, yani daşarı yurtlarıyla kontakt etmek için, ulanmak için alınıyor da. O da katı selçen olayanlar o işlep böken şulan goloyunu parma hakam yoktur. Siyasi demek girin, demek yani eskere girin yalak şun yönetimini aksal tatıp bilye, nemet bilye, onun nemesi yok. Yol başçılık nemesine girme hakkı yoktur, kanun oraya. Şimdi ne Şved devletinin şu baylığı öyle hem mesi husustur. Public değil ya da. Şunun her birem yani dünya belli firmalardır. Atlarını kabirlerini emetik görülü. Volvo diye hem ben bileyim Volvo yok orada değildir. Atlas Copco diye yani ne ABB dünyanın hem yerinde vardır ABB. Dördüncü sıradadır. Investor diye arabalara yani investorlar hakikaten ama ne Volvo 7. 8. yerdedir. Ericsson onların aşağıdadır. Yani Ericsson'da da A'sı var, B'sı var da. İkisini boşandı, o da efekti daha polyandır. Şimdi şurada bir dat vardır. Üç vermeli dat. Şunun içinde nevit ya gaz yoktur. Yani yer asvaylık bilen işleyen bu dinip bir neme vardır, altın neme diyendir. O bakır çıkarayandır. Yani çok neme, gazvalyan nemelen nemesi. O da kanatlar bilen neme, kalanı hemmesi beyin bilen edilen saatlerdir. Ödem teknolojiyanın nemesi bilen. Köpüsü. Yine Şvedyan demokratiyasını üpçün ediyen, hukukçuluğunu üpçün ediyen esası, beyleklerim nemesi koşuyordu, katı kendi olmuyor. Şulardır. Demokratiya ağaç karnına bolyanlardır, kıyındır. Hem den ağaç olup bilyensiniz. Garip olup bilyensiniz. Şu da atlan düğünlü sistem ayatandır. Şvedlen devlet kuruluşunun sistemi. Şunun şeyle bolmağını in ulu demek yani mümkünçülüktür diyen zat Şvedlen kanunun kepilliğidir. Kanunun kepilliği yok yerde bu da atılan göreme mümkünçülüğü yoktur. İkinci, şu işlen hemmeti siyasetten korulandır. Siyaset tuştayık ayağını pek bilenlerdir.
işten ayırıp işe koyup proteje edip bilyenlerdir. Necliýetem şonu alakdyr. Döwletiň başy bol, ayagy bol, ortasy bol, eýlesi bol, beýlesi bol, şulara hyzmat edýändir. Bular olary däl. Ya şulaň gelen ýerlerini ýollaryny açyp berýändirler. Kanunlaryny demedýändirler. Ana hökümetiň getmeli zady şo zatlardyr. Ne eşiret şular bolman, şular ýalaklar göremän, eşiret bol bilmesi mümkün değil. Ne demokratiýaň düýgem şudur. Ne akıl nirelek var ya, akılsızlığın birek var ya. Ne sıfatlaryň nemesini ön kaýdanlar bilen şunu deňeşdirip nemesleňiz nirek barmaly, näme etmeli diýilen zatlar var da. Ne şu zatlar yetmek üçin esasy kanunyň kepilligidir. Bizim kanunumuzda kepil var mı? Ne şu soru gözüme verin. Bu geçer kelime neme ınanılı ne alak oluyor da. Ya birinkem däl ýekdi. Ähli Sovet prostranstwasını, postsovet giňişligini alyp görün. Kepil ýok ýerde. Eşeret bolmasy mümkün däldir. Näýlek baý bolandy. Ortaýatyň territoriýasy, baýlygym şuň hem bejetin bile oşoňda da şundan kändir. Ne üns vermeli zat şudur. Onuň ştaýyk akly işýändir. Ne şuň içine girip nemelerini görürler. Yani yol başı sastavını, kim beýerler hem medat görünýändir. Ne şuň yol başlaryny halkyň içinde tanıyan adamım yoktur. Kendir. Hem okrujeniyeti olaydı. Eşleyen adamım yoktur. O tiyafet bilenem işleri kendir yoktur. Ölüm açıktır. Hem bir adı pradaraşındır. Ne sahipalarına girersin şeydi. Näme firmadagy, kimdigi hem bir adını görkezýändir. Hemmesinde bolmalydyr. Ölüm ýyllyk atşodyna da girip bilýänsiň, analiz edip bilýänsiň. Ne bu da açıklığın formatı. Şuýda sen para peşkeş verip bir zat etjek banaňam ýok. Aklyň bolmasa şuýlak gelmäge de demem ýok. Indi siz Türkmenistanyň bilim sistemasyny gözüňizde tutup görüň. Ne şo bilim sistemalaryndan çykan spesialistler bardyr. Şular ýalap firma, takmen diňe Şwetsen görkezýänler, beýleklerden görkezýärler. ITR diýär, inженер teknik personal. Şoň gapysyny açyp biler ýalap bilmi, almy ya başarnygy Türkmen gözüňde getip bilýäňizmi? Bir iki sana bardyr. Ýekdik. Wa weldir. Kelin barmaklarından gatyr keneldir. 20 çıkar, 25 çıkar. Selçengdir. Ya bu daşa yurtlarda hatta okap nemet görünleri hariç vardır. 10'dur, 15'tir, 20'dir. Köpçülüktür. Olaymalıdır. Ha, şoňa münafip adamlar yok mu dersin? Vardır. Yani bizim firdamız
bu zatlara mümkünçülük veren nokta. Yani Türkmenistan'da Floryalak firmalar döretbilir mi? O kanunu kepillik bolun oldu. Döretbilirdi. Ursunsuz. Yani edil Floryalak olmasa başta şulun onun bir ortada atur lokan da. Ya. Bu tay şeyler. Ne bu Şveç'ten korkudum ya da Norveç'ten korkudum. Şveç'ten ayrılı. Ne Türkmenistan yalak küçücük bir devlet. Yani Norveç'ten bayrağı geldi. Yine bu nemesi 1 trilyon 154 milyar 293 milyon Şved kronuna atağına. Şved kronu bilen Norveç kronu de geçerek 210 dolara karşı 10'lu neçe 10'lu 3 mi 10'lu 5 mi? Ne şu firma bagadı 115 milyar dolar. Bir firma. Türkmenistan'ın ehli kârhanadan koşuluk düşün onun birim oldu. Ödem şu ne firmadan der. Equinor diye. Ya bankını alıp görün. Danske Bank diye. 281 milyar. 28 milyar dolar. Yemek kolyada. Telenor şunun alak. Ne şuraya alakının hani milyardan geçenlerini. Yani hiç sahada bu atlara girmeyen şirketlerim kendir. Olumum demesi bakaları bulunkudan haberler. Ne halkın baylığı, yurdun baylığı. Ne şular siyasetçi, ya prezident, ya premier minister, ya yeni vırdat değerler. Onlar şulara hizmet ediyenler. Ve baylığı dörediyen şular. Prezidentler değil, yani partiya sekreterleri değil, ya siyasi nemeleri değil. Ya şu nemeni sisteme kurnanım şolun birim derler. Yani bir daha da doğru düşünmelidir. Aklın uyuşan yeri partiya ya çoğu mendeş dağıtlar değildir. Aklın uyuşan yeri ölümcülüktür. Sizi bay edeceğim, eşrete yetireceğim ölümcülüktür. Başka hiç zattır. O tarzda sizi başaracağınızdır. Yani, iyilen üyütküçük fikir edip bilmeyiniz. Şu fikirler ülen tezatları döretmeyiniz. Dünyada tren Irak var ya şunu görüp bilmeyiniz. Ve şoňa meňzeş bu topardatlardyr. Demokratiýa ýügem şulardyr. Başka zat däldir. Şular bolmasa demokratiýaňda bolmaz. Şularyň nemesi taryhy gatlyň aňyrda däldir. Şularyň 60-njy ýyllary Norwegiýaňa 70-nji 80-nji ýyllary bizim Türkmenistanyň 60-njy 70-nji ýyllaryndan 80-nji ýyllaryndan hiç gowlugy ýokdur. Kıyıkı vakti bolup bilýän zatlar. Diňe alım, bilim, bilgi, tecrübe, onun ödüğün yerde tapıcılıklı, görücülüklü adamlar kurnayan neme diyen zat. Yani ondan bunu halka çiğerler. Halkam şundan
peýdalanýar şu akyllan demeden hemen bulara kömek. Öňçülüğe kömek. Şundan hemme kişi paýyny almaga okuyuuna göre şulan nemesini analiz edip hissesini tatıralýar. Şulan käbirlerinden görkezöýün 5 ýylda näçe girdi zalýarlar. Hissän bolsa, baýlygym şonça köpelýärdi. Ne 5 ýylyň kişi. Ne bu nawru lokandat ýok bolýany. 2017'den 20 çenli 32% köpelip durdy. Ýöne maksimal nemede 159% köpelenne. O käbirlerin kändir, käbirlerin gaýdyr. Ýöne halkın goýun pulum neme içerik gitenokda. Risk var elbette. Aşak düşen yerim var. Neme diýen, onun sen meýleti ne diýende? Ýani kıraat üýçüren pulunda ne diýende? Şoň üçin bulun baýa ýigrenç nemeti ýokdur. Yani iş başaran adamlara da ýigrençi ýokdur. Gaýtam hormaty wadyr, söýgüsi wadyr. Jemgyýetiň içinde de awraýlar bar. Bizde ne dedik görseň 100% tersinedir. Bular näçe bunu beýdýärler? Burada atbadır. Yani halk aç olsa bay özün rahat duyup bilmeýär. Bilen düşünje wadyr. Sen işläp gadanýan beýleksem ýatyk gadanjak bolýar-da. Ýatyk gadanany şundan dat ýokdur. Sosial neme halgytlary berilýär, şo taýdan näme düşýän bolsa şonu ýyp oňmalla. O da bir azap değil, şüphesiz de minimal nemeli. Çünkü de realak, yani dövüyalak firmalar. Salgıtlarım bu lokan oluyor da. Onun yeni de bir zat var. Hemen yeni de şüphesiz kad önüne. Şulon ne Pfizer. Bulurda da var da. Yine buloro pulu yeke şüphesiz pulom değil. Dünya açık birjelerde. Amerikan kım geliyor. O değil ki Germanya kım geliyor. Değil ki kım gelip biliyor. Onun yani o gelmesi için yani kanunun kepilliği gerekti. Yönü kepilliğinde 100% kepilliği gerekti. Onu premier bolonda da çıttık bilen o parça bolonda da falan nemeden parçalarım var da. Karolları var da. Şurada hiç adet bilen ok. Oyunu da var bilen ok. Yani borcu var. Giden evlerinde şuları propagandir etmeli, yolunu açmalı. Ne şüphetle bir küçük adatlarda da katı dikkatli olur. Ben Şüphetle gaydamda Şüphetle pasaport votu Türkiye'deki ben bildiği özüm alayın nidmon yok dedi. Bildi sahtan alyada Şüphetle sahası vardır. Yani aeroflot diyalak. Pulu şondan almalı. Yani bildi şondan almalıdır. Mecburdur. Başka yani Türk kovayı olur ya eylek beyleke neme değildir. Küçükler hatta yani yugayalak firmaları yani denizde damca da derler. Yönü şon emeli tutmalıdırlar. İş kanatında da. Başka yerlerinde de şonlar. Yani o tertip için gerektir. Yani maddi nemesen bolsa badır kiçikkedir bolun yönü. Ullatlarım cehennem et bolya da. Kiçikini demetmedi.
Ödem şu firmalan yerleşen yerlerini görsen gen alarsınız. Gicicik oğucuk ne kamuğuna yala. Ödem dünya hakim firmalardır. Hem be cesta kolunda değil şu. Tok oyun içinde gicicik yani biz bu bir firmaları var şu. Onu yeme fiiller satın aldı da. Adını üktüren olma mümkün ne. Yeki köçölük gicicik oğu. Çıkarayan da adı yani turvalar vardır. Yani praşiti değil ya da. Bu adını onu hem bekış çıkarıyor. Şu birinci çıkaran şol plasma turva vardır. Karan su için yani içme su için. 50 yıl garanti veriyorlar onu 100 yıl duruyor. Böyle hiç vakit kireçlen yok. Yani demen taşnit diye de. Böyle gidici o yumruk yağlar. Yeka göçöz var. Ya da tetrapak. Ne benden 110-120 kilometre ileride Tuğruna dip neme var da. O olacak. Yani şu firmalar köpüsünden ullokandır. Şu tetrapakı bir çıkaran orada Loştaylar'daki 5. 6. 7. yerlerde olmalı. O tetrapak yani şu katık tüyük nemedilen nemeler vardı. Dünya, onun ben yerim yok da onu. Yani ilmin, bilimin, onun esası kanunun 100% kepillik nemesi şuratlar veriyordu. Yani devlet kurulunu şeyle vurulmalı. Yani Türkiye'de demokratik devlettir. Yani kanunun kepilliği koşuktur. Yani onun bekemelliğini, nemetmelliğini düşünüyorlar. Onu edeceğim oluyorlar. Onun yani cemiyet götüren okmuş. Ya da başka nemeler var bir sebepler kan olma mümkün. Onu giyip durmalı. Yani Türkiye, Şveç'ten qarrı bir devlet. Anırdan Osmanlı'nın gelgeninde mi? 600-700 yıl. Yani şu bir kısanak firması ehli Türkiye 500 firmasının ummat. Ne mesela şu taydı. Yani kanunun kepilliğinin neticesi şu. Yani kılıklı ortamın beyliklere de geçeyim. Ne deme Germanya'nın orkudayın. Germanya bulur Tyskland diyorlardı. Ne Germanya'nın bulurduğunum da yoktur. Ne sap diye. Sap bolunun en molyanının. Siemens ikinci yerde. 1 trilyon 206 milyar 201 milyon Şved krona. Ne yutlong baylığı şulor. Ondan tiyaratçılığın borcu şulon ünlü arçamaktır, şulora şert öğretmektir. Aklın gelmesine şert öğretmektir. Şoň üçin dünya şulor hakim diýmesem yani modan şulor berýär-de. Trendi şulor götürýär. Ya şu demel şu tak girin demelen hem besi İtalyanlar Şivetlenki alak değerler. O İtalyanlar ne ile ko dembe diýsem Şivetçe bolup bilýän däldirler.
Yumruk Galaxy etse 9,5 milyonluk 85 milyar milyonluk Türkiye demetini 2-3 tane firması beceriyede. Onun ne bulur iyi işe veriyor halka. Şular veriyor da iyi işi. 100% bulur değil. Başka da firmalarken bu ortaya çıkmadık firmalar hani yüzler, minler de, 10 minler var. Olurum küçük değil. Kafi hususi firmam halka açılmayın deyip demedi. O da meyletin. Yok man açmalıyla demedi yok. Düzgünüm yok da. Yani gatı bir sulon tücari kanunları var. Onun yalan yok. Yalan bağ olan orada şular yalak firma düret bilenler. Ya bunları işlevim bilmez. Ödüm şu devletleri içinden bilecek orada birja girin onu bilmedim. Daşarı yurtları takip girip bilen mi? Yani yığın içinde olmadıklar. Ya dinle demem bir onçatını bilem ok. Onun yönü bu devletin iktisadiyetini öğrenmek için şulon statistikasını öğrenmeli, analiz etmeli. Bunu dünya açık olunca bunlar mecnarod nemede giren olmalı. Bunu Amerikanların tatınat biliyor, Arapların ustayda katıken nemeleri vardır. Şirketleri vardır. Arap tatınatların. Ben ya da başka misal için şu ABB değildik de yani. ABB'ın bir bölümü ayrılıp gitti. Değil mi? Sattılar, Amerikanlara sattılar. Bir bölücünü ayrıp öz başına firma edip son onu şu an stratejik ödem. O beylik devletleri önümden yürütü ruta doğru tatıp bilen oklar. Hissetinem tatıp bilen oklar da. Göndüren de adam dünyada bir numaralı. Yani pres. Bir önüm. Pres. Şu pres bilen almadan yasak oluyor. Şu presi indi yani yarar çıkarayan endüstri ya da maşinistроение ya samolot uçuruyan yani yatyan avaronlu nemeler şontu bolu nokta. Yani paraşoktan metal yatya. Yani şomu mengeş nemeler yatya da. Kıtaylar şulon teknolojisini oğurlar. Ediplerler Argentina'da mı Brezilya'dan bir yerde yarlıp spor adamını ele ediplerdi. Ben kıydım şonu işliyor şu an. Ya, gözüm başlıklarda dev olun diyor şu apkar nemetinde. O mallarını hem merik satıp bilen okur. Stratejik olunca yani devlet ruhsat vermeli ya da. Misal için savi borçları alacak olurlar. Borçların bir kanak biler değer onu vermediler de. Yani Volvo'nu kıtaya sattılar. Volvo'nun bir kanak var da. Demesi yani yeni maşin çıkar yani, kuruluş maşin çıkar yani. Yeni maşin çıkar yani sattılar da beylekini satmadılar. Yani rahatları işlet dur. Pulu kıtayın ki. Alan son onun şu teknolojisini kıtaya da göçüp oluyor da. Türkmen'in yetmeli rahatları şöyle yalaklar da. O sen bu teknolojini tereden oyla tapyanca efetli yıllar gerek de. Yani hafken yıllar gerek.
Şoň üçin şular ýalak Finlandiýada men bir nemäni görkedeýin. Praktika. Finler ýok, näme Finlandiýa bar. Şo baý bolsa, ne Türkmenistana gerek bolan soň şoň bilen gazaplanýarna. Otobüse açyk bolmalydyr. Panur diýede. Ähli Türkmenistanyň suw boýunça gerek zatlarynyň hemmesini çykarýar-da. Ýani ýylytma diýilýär-de, atapleniýa. Mürmeli ýok. Diýmek, ýeme halka açyk däl. Halka açyk däl firmada bolsa, sen nemeleri bilen, ýani eýleri bilen guruluşyp paýnal bolýar-da. Ýok, ben seni kontrolün paketini almalıyal, bir böýlerini altagam. Yumruk ýalak Finlandiýanyň firmalarynyň bagalaryny seredin, 457 milyard Şwed krony. Yani 45 milyard bolýar. Bu mesele boýunça şunlarla. Soňra ýani elektron döwlet barada ýani butawoy datlary görkedeýin. Ben buň içine girdim. Şu Vattenfall diýmek, ýani hidroelektrostansiýada şoň birleşigi. Başka da bular ýalak firma kän, men elektrikimi şulardan alýarna. Hemme zatym ýazylandyr. Soňky tölenmem, 1 kilowatynyň bahaty. Doğurum, hemme şoň içindedir. Ýene de nemäň bilen giyir diýerde. Ana giyireýin. Girmem üçin de telefon bir şey diýem. Telefon bilen girilýände. Meme başka nemelerim bar. Ana açar ýa-da. Ana girdim. Men fakturalym. Näçe kilowat töläpdirin nemesi. Hemme zatlar bardyr. Soň onuň käbir zatlary satýarlar özleri, wärme pump diýär. Ýani ısı kompresorlary. Onuň güneş energiýesi özleri satýarlar gelip ustanawy dedik diýerler. Sen artyk elektrikni satyn alýarlar. Kim bolsaň sen төлýän. Şolar ýalak panelim satyp berýändirler. Bu firma gatul firmadyr. Şu da birjada ýokdur. Şwediýanyň 90% net diýilýär-de. Şu teamler, ýani elektrik çekilýän teamler bardyr. Şoň eýesdir. Bärde döwlet firmasy bilen hususy sektoryň arasında hiç ili tapawut ýokdur. İşleýiş, ýani kanuny nemeleri hemme zady meňdeşdir. Döwlet ýöne aksyýasyň eýesdir. Işlete satpam bilýär bir bölegi. Şu zatlara ýetmek üçin ýani pikir ediş demämizi ýetgetmediler. Onu näde ýetgetmeli? Pikrimdi ýetgetmän, biz düşünjämizi ýetgetip bilemdi dokda. Ýani pikir, düşünje şu zatlar ýetgemeli. Garip ýalak pikir etsen, düşünjäňem şonalak bolsa, gariplikden çykma mümkinçiligiň nolu ýakyndyr. Biz özümizi aýna edip, görüp bilýärmiz. Biz näme aladas ne diýär, näme pikir ne diýär.
Bular nämen aladasın, nämen pikirini diye. Ne katı ulu yer bilen gök galak tapawut vardır, käbir yerde de neme gapma aşırık vardır. Hem de doğru pikirden, doğru düşünceden başlayan. Ola atlanan demesi ilk sözler bolmalı. Bizde şu sözler yok. Köpüsü. Katı gen kaldırıyan da atlardır. Misal için samimiyet söz var arada kän vurun ettik. O başka da bol topor demeler var. Giden spravisini edemeli oldu da yok. Türkmenistan'da yok sözler bilen yok düşünceler. Käsinin sözleri badır bolun uluncan näler şoň üçin düşünce yok. Ondan öz üstümüzde näme bolup geçýänini bilem dokda. Ben de 70 yıl bizim beynimizin yuwulanlygyny biz özümüz duýup bilýärmiz şonu. Evet, çağalamız berýär. O çağalamız daýylýar. Käsine üstüne pul berip daýylýar. Yani beynimizi yuwdurmak üçin şulary pul berýär. O işinde bolsaň belki düşünüp bolýanlar, menem düşünmem okdum içindeki. Men 70 yıl beynimden yuwulandygyny bilemok. Düşünjek bolýardym, bolýan düşünmem okdum da. Şu düşüncelere gelmek üçin ýene onu näşe gerek boldy. O birdenem bolýan da däl. Bu da öz üstünde işleden bolýan. Özüň gyzyklanýan bolýan. Da gyzykly hemem yani kän bäde öwrenýän. Ben çok Şwedýan ekonomikasyny Şwedliň özünden kim bilemok, diýip bilýän şolong firmalar hem bejetinen ýaly. Ýöň bilýärdim ben soňky 10 ýylda uzatlar bilen meşgul bolmok. O berde kämir demem ýokdur. Kämir animatda dedemok. 100 kron, 200 kron ýöne hasap ýapylmasyn diýip oýdum da. O da dur men ustayda ne tapar diýip ýazlanlar. 15 18 ýyl men şolong klienti. O sudatlar öwrenmek üçin. Bu da wagt hemem ýanky öwrenme. Yemeğe bolmaly. Öwretim. Sudatlar bolmasa da bolanok get görmeli, başka näme ýok. Şwede baý ekenli. O baý döwlet bolýany. Bulun näet bolýanyny öwrenýärdi. O ne Türkmenistan'a yani public diýilen deme yok da. Ya birincine şolaryalak bölük yok. Public diýmek döwlet diýmek şu. Ne Şwedýan döwleti şu. Şular bolmasa Şwedde hiç da. O ýöne ben Şwed diýip döşüne hakyp bermek galýada. Berdin akly işläp bilýär. Düşünje işläp bilýär. Gözüm Şwedýede bir geň bir zat bar. Sotsializmi bizim sotsializmimizden gatkendir. Kapitalizm Amerikan kapitalizminden kendir. Ne şolar ýalak sistemany gurup bilipdirler de. Ne söz ýürem çy. Ne şolong ähli ýanky 25% invandyra diýilen ýa immigrant olarum näme üçin alýandy düşündirjek bolýar. Bular ýanky insan-perwerlikden hem däldir. O beýlikden hem däldir. Şolong hem bejeriň düýbüni ýanky ykdysady deme ýatandyr. Demografiýa. Şolong demografiýasy gaty uly problemdi. Türkmeniň şu problemi kim däl artyk bolmasa. Bular bizim gara gözümizde yani ememize däl, bize de däl. Akylly bolsa bize de gözümüz gydyryp neme alanokda bizden bolan çağlar üçin alýar. Yani şolardan Şwed ýatýarlarda. Şwed 100% emmes bolýan nädir? Şoň 10%, 15%, 20% şolar üçin ýeterlikdir. Şu bolmasa
Aradın boşluk bolýardan şolun garlary gatkendir. Olary da yani hyzmat gerek de. Garlaryny seyretmeli. Ýene de şoňa meňdeş işler var, araşdyrçylyk. Şoňa meňdeş bir topar hyzmatlar vardır. Türkiýede işläp ýörenler bilýändir uzatdan nämedigini. O garly işlerde yaramayanlara şu zatlara yaraya çağlarını okudyalardı. Okudup ne şu firmaların içine çok gelirdi. Ne yatırımı irak yapmalı, mümkün irak vermeli. Ne şunun hemmesi katma değerli, yokur dereceli katma değerli firmalardır. Türk bunun partek yani 700 dolara çıktı edip 300 dolarım hasıl alıp işleyen hiç tadı yoktu. Şunun için o hocaluğunun bir firmada görecek manan yoktur. Tabi olur yokur teknoloji nemeler değil. Birinciden, ikinciden hem yani kotak investisiya etmek yani taşından etmek kıyındır. Akıllı bir iş değildir. Çünkü bärik çıkmalı ýagdaýlary yoktur. Ýöne ağırlaýalak nemeler, şolon ýanky deme tüýt nemeleri var da ağırla diýip. Dünýä bel nemeleri şolarym yoktur ştaýda. Sebäbi olon nemesi biraz ütköşürak bolýar da. Ondan alıp satış nemeler gaty adır. Olaryň diňe grossistleri vardır. Ýanky näme diýen? Lomoy Sewda. Lomoy Sewda bolýan ýöne näme ınjyrlary var da. Magazin özünki däl şol ýöne franchising berýär. Şolary alak demeler var ne Oxford şolardyr. Men bu Oxford bilerken işleşdim. Ýöne atnan oýnanbasy katma değer berýän teknologiýadyr. Ýöne ýokary derejeli katma değer. Ne sahap ýalak, ne sahap. Näile kullukan bolsa-da dünýä belli bolsa-da näçinji ýerde aşakdan 5-nji 6-njy ýerde 35 milyard diýede 3 milyard dolarlyk firma. Yani ul firmadır. Sapara ýoş toragy näme? O inni şu torollan toragy geçeli. Men bunu yapayım. Paylaşmanam durursanız. Paylaşmanam durdurdum. O Halmurada elini kaldırdı birinci olup. Mikrofonuna çık Halmurat. Saparaga savol ine şey edip halkymyza, ýaşlamyza düşünürip berenim üçin elbette şu aýdylarlardan değerli, degeçli ve özüne gerek netijen çıkaran adam köp bor diýip umyd edýän. Men ýöne goşşokladym baştaýdy. Hakykatdan hem dogry bellek geçdinde şol elektron döwleti kurjak, elektron hökümet, elektron dolandyryş boljak diýip kän aýtdyk. Bir näçe aýmanlamaly. Şol bolarmy bolmazmy diýip oňa ikirjinlenýän adamlarym bar, ynymsyzlyk edýärlerim bar. Ýa-da ene o garşydaş tarapdan ene bir ýaňsal sorýarlarym bar. Hanaw siziň guran ýanky elektron döwletiňiz onu guturup başga da geçýärmi diýip. Ola pikir edip bilenak, bütün dünýä şu elektron döwletiň, hökümetiň gurulusyny içindedigini bilenäm, gunda ýatyn karşı sora berýän adam. Ol bir. İkinciden, hakykatdan Şweýçiýanyň tutuş ilaty watandaşlar 10 milyon adama yeter yetmez. Yani şu fapragan gorkadan tablitsatı var mı? Şöyle firmaları, birjalary, biz birja diýäsem, bular özler fond diýe, aksiýa bolaget diýe şular real artlary var. Indi şu taýda ýatyrylan yüzlerçe milyar dolarlar, ähirsin dolara ursam şonça, şular hemmesi aslında döwletiň ýa halkyň pulu, halkdan ýygnanan pul. Ol hökümetiňki däl, Gurban Gulyňkyň däl. Hiç kim o diňe halkyň pulu ýöne şol ýanky fondlarda, birjalarda jemlenen pul.
ol pullar ne edip cemlenýär ota. Birinciden ine bir şahsiyet hökmünde sapara kimi terbiýelimi öz artan füýşen pulumuzy ya sylşykdan pulumuzy islenip ýanky birjede goýup bilýär. $100'dan mı, $5'dan mı, $1000'dan mı ol ýagdaýymyza görä. Ondan daşgary biz kimde işleyen bolsak edarada şol edara biz üçin şu işgär üçin ýörüýte her aýda şu aýlygymyzyň ucundan şol edara öz pulunyň hasabyny bize goşmaça pul töleýär. Onu bizim elimize beren akdy şol fondlara birjalara ýatyrýar. Her aýda. Ondan sen pensiýa çykýan bol 65 ýaşynda ýene şol birjalarda eýýam şol prosent üstüne menip galyp ýene 10 ýylla 20 ýylla 30 ýylla görwak näçe pul bolýar da. Ýene sen pensiýana goşmaça pul olum her aýda. Her aýda göl $200-500 ta ölýän çaň ondan sonum tölenip durdy. Mundan daşgaryna ýene de şol ýema ýa-da strahawa kampaniýalaram sen janyny strahowka olurum şo tak pul goýýar. Sen hemme puluny eliňe almalyan zat ýok, seni döwlet gorap saklýar şu birjalyň hasabyny, şu aksiýa bolagatlaryň hasabyny. Şoň üçin bärdäki adamlar gaty arkaýynlar, pensionerlerim ýylla 3-4 ýegezer dünýä siýahat edip bilýär, dünýäň 4 günjüne mümkinçilik bar, ýagdaýy bar, serişdesi bar. Olar çağalarynyň eline seredip tinkesini dikip oturunak ya bezäkile ýa çağalar garrylarynyň elinden pensiýasyny alyp bernak. Her kişi öz işi bilen, öz güzerany bilen. Döwlet şu zatlary bize garanti edýär şu döwletde. Ondan ýene de bir aýdylmalar şol ýani sapara gaýdyp geçdi. Hakykatdanam şo Volvo çykarlýan ýeri Hytaýlara satyldy, emma zawod fabrikler bar. Şol müňlerçe fabriklerden, zawodlardan ýerlenýär maşynyň detallary. Olar bärki halkyň elinde. Ýöne şol Volvo üçün tölenen milliardlary Türkmenistan töläp bilýärdi. Ýele sowrulan $100'lerçe milliard dollarlary hasaplady. Ya oğurlanırlar, hesaplasak. Bir Volvo del, Şübetçen 3-4 tane firmasından satın alıp bolardı. Demek şol pullar umumy halka ve devlete hizmet edip, devletimizin ve halkımızın umumy baýlygyny bir näçesi ýokary götererdi şu geçen 30 ýylda. Ýöne netijede seredim. Pulum yok, birjada yok, halkam aç. Ine şol emelsiz iş başarmaz hökümet halkyň depesine galap oturarlyk sebäpli biz hemme çukura düşdük. Men şun şey dip hasap edýän. Ýöne hiçden geç ýaşy diýe enni bizine şumar uly bir siýasy wakalaryň gelecegiň öňünde dursa täze Türkmenistany gurmakçy bolýar. Şu zatlary akylly başly häzir çemeleşsek, onu bizim almajak galamyz ýok. Ine şuň kuýunyň taparagan aýdan olan bir leksiýa dip kabul edin. Bilmeňiz üçin ya düşünjäňiz giňemek üçin her adam özüne geregini edinir diýen mende ullaka umyt bar. Şolum bolar. Boldy men başy işde daýdyjekler. Halmurat men banka girdim-de. Aha. Otel gurla o Türkan. Ben şu wagtky pulum ýerte ürün pensiýam gelir. Demeden bankdan gönü fondlara çykyp bolýar şu taýdan. O ay fonda beretiň gelýän bolsa. Dogry. Ine fondlaryň lemeti çykýar. Şu taýak ýatyrýan artyk pulun bar bolsa. O. Dogry sapara. O kardaljak bolsaň o bankyň özünden alýan, loan iplemesi bardyr. Hemme zat durur ýerinde edip bolýandyr. Ine fondlar seredýän isle özüň oýnaýan şu taýda ýatyrýan seredip paýsy neme goýup bolýar. O isle portföl ýöredýän neme bar, bankyň öz içinde bar. Isle şolary berýän, olar öz neme diýär. O ne pensiýan, o pensiýan görüntün gelse o ýa-da pensiýon fonda geçiretiň gelse hemme ni oturan ýerinden bilýär-de. Ondan ine strahawan etjek bolsaň hem bezik özüň ýa maşynyny ine mysal üçin ýa öýüňi strahawa etjek bolsaň ýa ine pensionerliň emesi bar.
Ya ölümü masiyine sıra havale etmek hükmandır Şuveç'de ona. Yok manuolün onu sen saylat bilen de haysını edecek. O arda Maşin neylik maşin. İçerik gidip görmeliler yankı elektriğini deme yankı kölecek bolonda da man deme yankı elektrikten gelip uçuyorsun hanap yani rezetkan hanap görmeli neme yok. Da buyur kemine ben onları yol vereyim. Sağ ol cevap veriyorum. Ya Abdul kaldırıp ortaya. Abdul buyur Abdul. Assalamualaikum arkadaşlar geçerse. Neme ya hamrada nemesine genel elektron devlet bolor mu bolmor mu diye ikizenglenenler var diye sonra genel mı nemeler düşündüm. Han kurmadığımız mı dağıt diyenler grup olacağına anlamının yok olma akmalla. O da bolyan rahat oynuyor. Şu grup olan adayına govdat nereye satılığına ne göretir bilmeyenler böyle intim çekti hamrada ait dayanmayın örme aşağı yap bulamak diyenler oldu. Elektron devlet mengülüşümse adı köpücet bolan bir sistemi da doğru mümkün için yorap barcak yolun altın taşıtlayan tam İslam altın nemet bola İşin Mitropolia adı yok öyle yani. Abdul sen soru ver. Bu deme agitasyon etme bu sefer. Ha. Sorun var orada konkretce vatan kanalman o gayet soru ver. Tabii bu topar adam var 20-25 adam var da. Benim sorum yok. Sorun yok orada onu savur. O geçe. Aydın kaldırıyor hocam. Buyur Aydın. Sapara mendo. Mende ver. Bol ya. Yani neme aytacaktım ne birja diye ayttınız zaman kapağdan bilyen derdir. Türkiye'de borsa deyip onu getireyim. Türkmenistan o birja da derler hiç sattır. Yani halk soyma için edilen dattır. Yani Türkiye'de borsa deyip biliniyor. Amerika ya İngilizce neme gürleşleyen yurtlarda stock market deyip bilinyendir. Yani saparan ayşiyal Türkiye'deki Türkmenistan'daki birja nemesi derdir. Şimdi ben neme gelecek sapara başta ettiniz aynı. Hem mezat topraktan başlayadı. O indi şol Vatan topraktan başlayan. Vatan. ya hem mezat topraktan başlayadı. Toprağın var olsa vatan edip bolya, vatanın var olsa yurt edip bolya, yurdun var olsa devlet edip bolya. O devletin var olsa o hem hopsuzluğunu hem mezatın üçüne edip bolya da cemiyet dörüye hem mezat ya güçleniyor devamlı bolya da bunun. O bizdeki problemi şu o toprak olmalı onda. Yani toprağı biz ne edip fikir ediyoruz? Hükümetin gidip fikir ediyordu köpse. Şondan çıkmalı. Yo. Sapara o şonun için hem yani diyen ki borsa hem mezatlar şondan soň döreyen olmalı da menin nemem. O indi bu tayda sapara o toprağı iyi çıkarmak için esasını soralım. O bunu izden düşündürüp başlamalı mı ya da topraktan düşündürüp başlamalı mı? Yani siz izden düşündürüp başladınız da. Yo, ben öňünden bir topar soru verdim de. Şu sorular bilen şu izden görkeden de atlam o ýa maksat direlerde hyýallaňyz direlerde bolmaly ile ýalak men baly iýmenlerlerini balyk tutmany bir başardymça bir ýa adamlar kellesini biraz pikir etmeye zorlamak için yani sorularım dürlü nemelerden aldım da. Ödem yenilecek nemelerden şu atlara cevap tapılanına beylekade düşünce tapılar mı kanyanına? Ne yönü Türkmen'in in başarayan zadı el bilen
hem akıl bilen edilmeyen dağıttın in başarayan da çoliklat kan yani. Bira akıl bilen onun el bilen edilmeyen dağıttı katı üstünlüklü. Şoň biýjesine mal görüňde şonu alaktır. O yani çölüň içinden salınyan yani suwdany da şonu alaktır. O yani aýwada da atel salmaklarym şoňa meňdeş dağıttır. Öýlerini köşk adam şonu alak nemedir? O akıl bilen edilýän dağıt däl. Yani bolýa men näme düşündüm. Ýene bir zat aýtjak bu soraga däl de, ýanky zadyň üstüne goşjak separa çölüň ortasyndan o suwhowdan urma meselesinde. Bular döwletiň edýän nemesi. Indi geçen ýeňiş bar aramyzda gürrüm etdi de. Hakykatdan hem dogry. Halkyň o sobstvenni jaý diýip gurýan jaýyny mysal alsak, ýene şolan bir isrif bolýardy türkmen dilinde aýtsak. Yo şoňa üst beren nokta yani pikir etmen emämiz biziň yani nemesi formaty ütgeşikde. O yer 20-25 ýyldan şo jaý erek gidýär. Ya yerin içine girip gidiyor ya şoğur alıyor. O bir şey kerpiçem orada şoğur alıyor. Beton orada da şoğur alıyor da. O da çoğu da parkadan vuruyorlar. Parka değil yani. Palçıktan vuruyan demeleri. Akılları yani beyikten vuruyorlar da. Yani yeri kaldırıyorlar. Şoğur yetmesin deyip. Yani şoğur o taygam yetiyor da. Yani biraz giyicirak yetiyor. Böyle anda ben sözüm toplayın sonra aydıma vereyim. Köp neme etmesin. Onda yankı aytacak olanım ildeşlerin köpüsü bir neme sözün ortasına giren yalak oldu da. Türkmenistan'da cay kuruluyor. Yankı aydışı alsa para hanım. O şu cayın ömrü ne açı? O ya da miras deyip ayttı da sapara. Atanızdan, babanızdan diyelim. Hatta kakanızdan. O ne il miras kalıyor? Türkiye'de bilen de miras nemeleri tanış bilişim köp bolansa o maňa diýe o garratamdan şu aldy diýe de hayran galýan. Bir maşynyň pulu meselen Türkiye'de maşynyň bahasy qatymmatdyr. Bizde onuň ýazaty ýok, ýani soň düşünüp dursaň şu topragyň ýoklugundan gelýär. Olam şol ata-babasam, babalaram şol mirasy nädip elde diýe şu topragyň üstüne gurup bar edipdir. O şondan hem aktyklaryna çelli miras galýar. Ben boldy meniň aýtjagym şu taýda. Aydın. Men birinji ýanky Halmyrada elektron döwleti arada aýdanda bir zat aýdyp geçdik-de. Elektron döwleti geçmek üçin ol demokratiyada sereden ok, sizin isleğinize de sereden ok vatandaşlar ya da başka birinin isleğine biz onu isleğimiz boyunca edemiz ok. Gerekli zat olan için elektron döwletten seve seve elektron döwlet dünýäň hem merine geçecektir, geçäýmeli. Ondan kaçıp bolmaya. Kaçacak olsaň bilemok, Mars'a gidäýmeseň ýanky Elon Musk gitjek bolýar-da. O taýda da ýöne elektron döwlet bilen başlarlar. Ol kaçıp bolmayan bir zat. Onu ne edip sen yok deyip bilýän ya da gerek däl deyip bilýän. Dünýäde ýine ýöne bir zat 7 ya 8 milyar bardır. Yani adam sanı 7.7 milyar soňa alyrakda. Şol adamlar içinde öz arasında konkurensiýadadyr. Hem adam konkurensiýa, öz aralarında yarışýa adamlar gowy ýaşamak üçin. Sebebi ol 8 milyarda adamın hemmesem gowy ýaşamak isleýär, gowy geyinmek isleýär, gowy jaýda, maşynda ýaşamak isleýär. Ýöne olar dünýäň resursy şol adamlaryň 100den 1-ne ýetýär. Indi 100den 1-i siz olacak bolsaňyz şu okarsyňyz we dünýäň üýtgeçiklerine aýak uýdurmaly we täze üýtgeçikleri, täze tehnikaları döretmeli mecbursunuz. Yok döretmesen ol gowy ýaşamak mümkin däl. O zady üýtgedip bilmeýän sen 8 milyarda adama azaldymy bilmeýän ýa-da olary täsir edip bilmeýän sen. Türkmenistanda mysal üçin näçe adam 3 milyon 4 milyon halky var diýildi. Biz 3 milyon halk olup ýanky 8 milyarda adamy üýtgetmelim ýa özümüzi üýtgetmelim. Şu ýarışda bir öňe gelmelimi, öňe çykmalymy?
Yine şu soraw ya da şu zady pikir edin. O pikir etmeň men bir gün baý bolaryn diýip ýok. Baýlar hemişe kimiň bilimi, ılımy köp bolsa şo taýlary, şo halklaram baý bolýandyr. Ol başka hili bolup bolmaýar. Ine baýlygymyz bar. Türkmenistanda neftimiz var, gazımız var, hava. Bize nesip edýärmi? Nesip eden nokta şu zatlar. Näme üçin? Näme üçin nesip eden ok? Näme üçin gelýär da ine onu başka döwletler alýar, başka döwletler çoň huzuruny görýär, şondan önüm öndürýär, ýa-ni gatly değerem öndürýär. Ýöne türkmenler bolup biz näme üçin öndüremiz ok? Sebäbi biz okamyz ok, öwrenenimiz ok, öwrenýän adam ýok şu zatlar. Ýa-da öwretdiren oklar. Göňe ýanky böwet bar Türkmenistanda. Indi şol bizim şu alyan aydalı başka bir döwlet şu bizim resurslarımızı sömürýän bolsa, onda onu o döwlet günäkärmi sömürýän üçin ýa-da biz günäkärmi şoň üstünde oturwam, şu zatlara düşünmeýändigimiz üçin. O berde ken bir näme meselede dälmi diýip pikir edýän, ýani ýani gaýdyşym ýa bu 8 milyard halkyň içinde sen garnyňy doýurjak bolsaň, gowy ýaşajak bolsaň, hukmany suratda ýarışa gatnaşaýmaly. Gatnaşmasaň hemişe hyzmatçy bolarsyň, hyzmat edersiň. Ine baý garyplyk diýen düşünje bardyr. Baýlar baý bolmak üçin hukmany suratda ýanynda garyp bolmalydyr. Hiç haçanam baýyň ýok ýerinde, garybyň ýok ýerinde de baý bolup bilmeýär. Indi baý bolmak hem adamam baý bolmak isleýär. Diýmek, men baý bolmak isleýän diýen bolsaň, sen garyplygam kabul edäýmelisin. Sebäbi baý bolsaň özüň maşyn sürmersiň, şoförüň bolar. Bir şoföram bolmalydyr. Baý-baýyň şoföri olup bilmeýär, baý-baýyň oýunda hyzmat edip bilmeýär. Şoň üçin bu ýene ýanky resurslar bilen bagly zatdyr. Baýlygam ılımdyr, bilimdir. O başka hili bolsa hayvandan kän tapawdymyz bolmaýar vatandaşlar. Aydın ben seňle bäňe bir nebe goşoýun. Bizde baý adam ýokdur, pully adam bardyr. Pul bilen baýlygyň arasynda yer bilen gök ýalak tapawut bardyr. Bizde baý adam bolup bilmeýär. Ya prezidentiň baý däldir. Pulludur. Ýanky birdäki suwmolary orkadymda. Şwedleň nähilek baýdygyny gödöňe getirip bilýäňizmi? Ýanky şu trilyonlar çok eýleri var. Hemme jetni. O bir firma düzän müňläp milyardlyk firmalar var da. Milyardyň ýok üstünde. Ne baý şolardyr. Özüm nesilden nesile geçip bilýändir. Türkmenistanda şoň üçin tora berdim. Bir tide galan miras barmy ataňyzdan, babaňyzdan diýip toradym da. Ne şu soraň ulen ikisiniň ýemesinde sizi bunu hem ne süýany aýtmadym, siz özüňiz pikir etmeňiz üçin. Şu zatlar pikir edip bilýäňizmi? Ýokmy? Ýanky ýagtylyga çykmak üçin ilkilep pikir etmeli, öwrenmelidir. Analiz etmeli. O beýniň bir iň olmanyna 1%ni ulantaňyz siz akıllı adamsınız. İň akıllı adamlar 5%den kän ulanok diýerler de. O şonda genial adamlar bolýarmyşyn. Şo 5% ulanok bilen. O adamyň içki neme resursy çäksizdir. Şonu oýurup bilmeliler. Şo energiýany oýurmasaňyz o hiçtat bolýan näler. Şoň üçin akla biraz neme vermelidir. Nagutku vermelidir. Şonu işler ýala etmelidir. İşler ýala etmek üçin pikir etmeliler. Pikir etmeli, öwrenmeli. Öwrenme höwetini dörer ýalak bir nemeni öýdüňizi şoňa zorlamaly. Şoň üçin ben düşünükdi soraw berenden bolun buňa jogap berjek bolup duran kän görünýär. Aydyndan başga bolýar, aydyn söz sende. Yok, men şu zatlara aýtjaktym, soňam näme o arada şu taryh var arada, ine Türkmenistanyň taryhy şu Ester döwründen başlap diye. Bizde ine şu zat vardır, Sapara Budyon diýip biri barmy şu? Özel Türkmenden şu, şonu bilýän. Budyon? Budyonow. Ya da Budyonov. Budyonov. Şol adam
kimligini men bilemok. Indi men size sapara yani tarih aydyp bereyin. Men bilýän tarihim ýa-da öwredilen tarihim. Men üçin men şu wagtaky diýmen, şu Türkmenistandaky seretýän şol Budionov diýen adam gahrman adam bolupdyr. Sebäbi owalara ady dakylypdyr köçelerde mi, ýene ýerlerde men şoňa adyny eşitýädim da. Diýmek ol gahrman bolupdyr. Ine men bilýän tarihim indi hakyky tarihim näme? Onam siz aýdyp berin bilýän bolsaňyz. Ben başta ikinci sorum näme tarihi ya birinci sorum. Tarihi näilek binalar wadi Türkmenistanda. O men bilýänim. Belki de hep Türkmenistanyň hem ýerini bilmeýän bolmagy mümkin de. Maryň Parta Dawudy, Çerjoň Parta Dawudy. O şerste moýko diýip bir zatlar bar tamarda. Ýylini toşuny bilemok. O da köne näme bolmaly. Onuň Aşgabatyň şolkuma talnyt bardyr. Näme üçin Sapara. Kızlartın dem eme wagon remont zavody 1890-njy ýylda gurulan. Onuň ýa-da men kızlarwada hiç bakmadım. Vatandaşlar öýkeler ýa zaman aýtmak. Bolýa. Näme üçin men şu datlary gurulandygyny aýdyn bardaky klub zawodyň eýeti ýermeni bolmaly. O Çerjoňdaky näme ermeninin toşuny bilýän. Sebäbi şoň ogullary artyklary bolmaly. Şoň näme Çerjoň ogulda zagat klub näme Klub Koprom'un glavny injineri bolup kän işletdi. 83-nji 84-nji ýyllarda ölüli. O adamdy. Şol ata-babalary Dawda dahilli ýerler bar ekende. Guruluşynyň paýtany gaýtadan işlemek üçin. Onuň beýleki Çerjoň şol maram şol onuň şerste moýko ýüpeği yani şol kumatalın yüpek tarayanları yani o odadan yüpek edilýärdi. O ne şu çiğ bağları daşına çıkarmak için şoları vurulur. Şoda hutlar şu adam bardır. Barda bilýän işläp dur. O yani kaptalynyň kän zat gurully bolan Çerjoňda da bar işläp dur. Kaptalynyň kän zat gurully oň için abaruly täzelendi. Ýöne maksat yani çiğ mali daşına çıkarmak için. O başkalar değil. Yani kaloryan bolonu da şu tayini ulanmak için demir yol vererek ne halmıradağa doğru etti. Ne şu esasatları oýandyrlar. O başkalar değil. O şeyler bolmaly. Şoň üçin ben soraw berdim. Şodatlar pikir edermi käňe ditneme diýende. Onuň o miras barada gurrun edemde de yer tidinki däl, üstüne adam tidinki däl, öňüm tidinki däl, şu adam tidinki däl. Şoň üçin hiç miras galma mümkinçiligi ýokdur. O hem ýanky gelecekki her generasiýa täzeden nolun başlayandır. Emeti yoktur. Yani bir özünü attalku dederiyalak sermayesi yoktur. Ben soruları biraz çılgınrak ya düşünüktürek berýänim nemesi ýöritip ödüm yani tarih diýende çuňmur tarih del. Sizin entek bir adamlaryň şaýat bolýan tarih üçin. Sizin şu büyün bilmeli tarihiniz. Şu zatları öwrenmeli. O näme üçin nilen toğrap çıkmaly. Şonu analiz etmeli. Näme üçin Parta Dawudy ya başka Dawud değil. Ya maşinisträýän ya tank çıkaryan ya traktör çıkaryan fabrikler näme üçin Parta Dawudy gurulur. O näme üçin çok eýeti Ermeni ya Türkmen näl. Ya Özbek değil. Başka milletim değil. Ermeni. O ben hiç Ermeni ya eyleka beyleka düşmançılık yani emem yok. Bu da atlan anırsını tarih meme yatanlar. Strateji yatanlar.
O Türkmenistan'ı basvalanlarına da hem becesi orsayıp demetmen, Kofman ipri familyanı idarlak görün kimliğini. Familyası Yevre familyası. Orsun içinde o general olup ne edip yaşat bilyer. Dilen doğru çıkardı. O tarihi yani ben tarihçi derler. O tarihi uğraşacağım oğlum okul yönetide fikir etmeli. Doğru okuyan da yönüdür. Şimdi fikir etmen uğrun ben yani akıllı burada demetmek kıyındır. Yatıp demetip olunu var. Onun biraz beynin ağrın talyar. İşlemeni uğruyordu. Buyur Aydın. Sapara mene aytacak soracak saatini sorap oldum. Elini alıp durdun, onu elini yatır. Baksan onun havarım yok. Halmıra da Sapara sen yan yaşları sonra verdin de atababalarınızda näme miraslar aydıp bilecek mi diye. O tayda aydara zat yoktu. Sapara bir yankı Oktyabr revolüsiyasını şelliya Türkmenistan 24-nji ýyla şelli atababalymyzda näme baýlyk bolanmasa, mal garasy bolanmasa hemmesini ine kalkollaryň hasabyna geçirdi. Şol sany biziň men atalymyzyň mallaryny. O yok şonu bermejeklerim açyk gitdiler. Hani Eýrany, Owgany maly süresi maşgalasy bilen göçüp gitdiler. Sonra uruş turdy. Vatançılık uruşuna da Bıtay'da da halkımız erkek göbekli fronta gitti. Ölünü köpüsü mahip balık geldi. İzinle kalan denarlarımız kararların elindeki hem altın kümüşünü fronta tavsadılar. Gece günü modu işlediler. Son uruştan sonra yerdemini yaşadılar. Ta 60. yılların ortasına çeldi. Onun için ödün kavul ya. Polsuz patologlu ışıklı yerlerde. Sonra 70-nji ýyllarda ýa-ni halkymyzyň agzy aşa ýetdi diýemezde de ine bir ähli toplanjy Sberbankda goýunja pullaryny Niyazowny hemmejigini ine şulha öwürdi. SSR kılanyny ýa manady girdenni ine öňkü ýygynlaryň hemmejigi bir günde köýdi. Oňa ýerine de hiç tat bermedi. Onun üçin inni 30 ýyllawym yarmas yarım ýalaňaç ýagdaýda saklap atyrdy. Onun üçin olur biz şu kıyaslarda bize miras galy diýerlik hiç tat ýok da miras galan bolsa şo ömelerden öten geçen ýaşullarynyň en atalaryndan anarkalarda diňe şolaryň ýatlamasy şolaryň ýagty ýadygarlygy galan bolmasa o taýda baýlyk allyk diýip hiç taýdy bilmez. Hakyky sözüň manasyna baýlyk. O pullarla baýlyk. O ýok da. Şuna çaplandı. Bolya. Yonu kemine o sen bana kömekçi olacak bolsaň, ýa sonra öýrenlere limit koy. O 1 minut mi? O 2 minut mi? Şolary ýalak boldun. Bolmasa näme der? Men ýöne ýa öyle çareýimle söz bermäkem. Bir ýene-de bir soru berjekler. Ne jahillikden, cehaletden. Alınmadık peyda bir düşünce var da alınmadık peyda. Yani bir canı görküdün esas sebebi şudur. Yani alınan peyda. Yani şüvetle alınan peyda. Şu nemede de Türkmen'in almadık, alıp bilmedik peyda. Şu tuğmolun demesi şu halkın ki şunun ne hilek baydığını her birini, devletin varlığı, her birini, çoğun atnaşyan, çoğun eğilerinin, bağlarının nemesini gödüğünü getirip bilýäňiz mi? Yani ikrançak firma, Türkiye'nin 50 firmasından bakatı kımmat. Bu ummatsız zattır. Yine şu akılsızlıktan, cehaletten yitirilen zat şu zatlar. Düşünüp bilseniz, şu zatlara ben sizi yani fikir etme çağıracak olanlar, fikir etmeni öğrenin.
O fikir etmeni öğrenmek için önünüzde bir yani maksat olmalı, hedef değil ya da. O yetecek yeriniz ya da düşüneceğiniz. Şunun alak olunda yolunuza çıra tuturun yalaktır. Bolum oğlu çarayını sizden işte ne oydu? Salam vatandaşlar, eşitliyor dedim. Eştili. Şu yankı ata-babalarımız näme miras galyrdy diyen şu soragy menem birazcık üstüne yetirip geçeyin. Aslında Sovet Soyuz döwründe doğulan çağlar ýöne bizim ata-babalarymız şol 20-nji ýylyň başlaryna doğulan. Ondan men öz tarihim barada maşgalamyň gelip çykyşy barada aýdamda menin babam öz ata-babalary bilen şo döwürde 24-nji ýylda Türkmenistan SSR edildi, SSR'ň sastabyna goşuldy ýöne. Şondan soň 25-nji ýylda şolar wagtda Awganistana göçüp gidipdirler. Şu Awganistana göçüp bir 2 ýyl ýaşapdyrlar. Ondan soň o taýda halera dege ýöne göçüp gidenlerini bütün maly mülki şu nämesi bar bolsa şu maly mülküni gaçyryp guturmak üçin, öz janlaryny gaçyryp guturmak üçin, halat etmek üçin maly mülkü bile geçipdirler şol Awganistan tarapy o piýadalap gidip kerwenläp ondan şu ýerde halera başlaýady. 2 ýyldan soň näme şu barandan soň 2 ýylda ýaşaýarlar, soň halera dege bolin hemmeler ölüp başlaýar. Ondan oban şol arçyny owatlar arçyny diýilýän eken. Arçyny men babam çağırıpdyrda, olam 13 ýaşlyca çağı ekeni. Çağırıpdyrda jigiňem alla gaç diýipdir. Gelen obaň tanarsyň, taparsyňmy diýipdir. Şu murgabyň boýu bilen ýyzarlada gidiber diýipdir. Şol näme Awganistandan. Olam 13 ýaşly çağı arkasyna da jigiňi alýar, 7 ýaşlyca ýöre bilmeýän ýerleri bar, geçip bilmeýän dağlyk, daşlyk ýerleri bar. Çöplük, çörlük, dikenlik yerler var, şu yerlerde arkasını alıp yürüyen eken şu 7 ýaşly jigisini şey edip gidete var 6-7 günden ýydyna gelipdir oban tapıp 6-7 günni ýanym piýadalak gaýdypdyr da şu taýdan şol nimeden 6-7 günden belki azrakdyr 4-5 günler belki gelipdirler ýöne şol murgabyň içinden beýik ýerleri gat akýan ýerlerine murgabyň o tarapyna bu tarapyna geçmeli bolýan ekenne. Şu diýdin zadyň şermäp şey dip geçip ýydyna gelipdir. Şey dip çağalykda ýetini ejes qakat aňyrda galan ölen Awganistana bir şu jigisi bilen gelýär, şu jigisini 13 ýaşly çağı öýdi gallyrýar. 7 ýaşly jigisini öýdi gallyrýar, öýdi ulaltýar, durmuşa çykarýar. Ýöne başda batrak bolup işleýär biriniň gapysyna. Gelende hiç zat ýok, baýyň ogly ödüm. Ýöne gelende hiç zat ýok, biriniň gapysyna batrak bolup işleýär. Şey dibem ödünü mal edinýär ýuwaş-ýuwaş. Soň men çağıp döwürmem ýadyma düşýär. Gapylaryny şol mal saklaýardylar da. Men şol ata-babalarym şondan bilýän aslynda bize miras hiç zat galdyrmadyk ata-babalarymyz. Her kim şey dip bir garny aç, bir garny dok şey dip bulan hemmesi. Başgalaryň belki ata-babalar baýrak bolandyrylar. Owgana gitmedikleri vardır, İran'a geçmedikleri vardır, belki son bayanlar vardır. Ýöne bizim ata-babalarymyzda şeýle dağınık ýagdaýda, talaňçylyk ýagdaýda şey dip garyp galan hemmesi. Baýlygyny gorajak bolup edip garyp galanna. Şonu aýtjakdym. Bize miras hiç zat galdyrmadylar. Sağ ol, sağ ol. Bolýar. Yani geleceğe kadam diye elini kaldırıyor. Ben aldırdım. Neme Aydın vardı da Aydın ayrıldı. Neme Aydın belki şunu aýtmak islendir. Benim birinci şunu aýtmak için elimi aldırdım. Ýa-ki wagt meselesi statistikasy tutulýar. Onun bir hazır 3 minuta ýakyn bir wagt bolmaly da. 2 minut 50 sekund çykýar. 2,5 minut zat bolar belki. Soň wagt çykjak. Belli bir elimizde neme birgenden soň data.
Soň şo wagt çykjak kime söz verilse şo wagt bitýänçe gürlemäne haky bar. Ondan soň az boljak. Biz şonu oturdandan soň çayhana bundan hem köp adam geljek. Biz köp adam entek çağıramyz. Ýoş Şu wagt 27 adam şeyler mi mi? 30 adam açelli girdi hava bugün. 50-100'e giderse kän adam bar girmek isleýän. 300'e çendi dememiz var. O muny aýdyp bolandan soň sapara men ýanky bir mysal berjekde. 2 milyonyň üstünde türkmen bära gelip işleýär. O soň Türkiýanyň ykdysadyýetini alaly büdjetini. O 0,7 trilyon diýär. Ýagny 1 trilyona ýeten ok büdjeti bar. Türkiýanyň bir resursy ýok. Ýa şunça resursy bar, o hasaplasak şun ýal bolýar diýip bizimki ýalyk ýok. O şun ýal iş edilse şunça bolar diýip tahmini bir şekilde hasaplap bilýärler. Olam ýeneden bizimki meňzeme. Ýöne bizde 12 trilyon var ýyldaşlar. Mesela bir tarapda 12 trilyonluk resursy var Türkmenistanyň. Kijejek Türkmenistanyň sany alja halky. O 1 trilyona yetmeyen bir ýurda gelip pul gazanýar. Ýani aklyňyza sygyp bilýärmi şazap? Ya 12 hissesinden hem köp baýlygy bar ýurdun halky. 12 hisseden köp 12 hissesinden az bolan bir ýurda gelip pul gazanýar. O taýdadam o palçynyň içinde ýaşap ýörler. O galanandan ýene kesege berýärler, o da 25 ýyldan ýanky indiki generasiýa ýeten okda. Ýene olar noldan başlaýar da. O uzağa gitmäne gerek ýok, özümüz ýaşap ýörse, geldik-de biz hemmämiz bolýar. Bolýar bilmedik diýeli. O şu 12 trilyonyň barlygyny. O ýene bir zat bar-da ters gelýän. Şu taýda işläp ýörense men köp eşitdim gulagym bilen. Entem aklymy alyp bilenok o zady. Bizim ýurdumuz baý diýär. Özü o neme ýuýar, pasuda ýuýar ýa-da garson bolup işleýär. Ýöne işleýän ýerinde o şu işteşlerine, türklere bizim ýurdumuz baý diýip gurrun berýär. O indi bunu gurrun berýän adamyň o pikri, akly, düşünjesi nähili. Bu bir ýene bir neme soru. O garşyňyza çykjak adamlaryň köpüsi şonuň ýaly. Türkmenistanyň içinden gelen adamlar hakykatdan düýünden başgaça pikir edýär. Şol neme bolmaly? Özüň topragy değişli görmeýänliginden gelýär. Ýurt baý diýär, ýöne men bu taýda pul gazanýan diýip açyk aýdyp bilýär. Ýa bir şekilde kabul edýär, ýani söz bilen mi kabul edýär, düşünje bilen kabul edýär, o taýy üýtgäp bilermi diýen adamdan adama. Şu sonra ýanky birjalar görkezde ene sapara. Şol şu birjalar aýdaly, birjadaky ýa-da firmalar Türkmenistanda näme işleýär? Ministerstwolara berilipdir. Meselem Türkmen Hova Ýolları Ministrligi var. Neme var? George Orwell'ın kitabı var. Şonda 1984'te şu taýda ýaşaýan adamlaryň hemmesiniň ýani bagıtly bolmagyň ministerstwosy var. Ýani şu kitabyň içinde geçýär. Men şu wagtlar aklym durupdy. Türkmenistanda da bolup bitýän zatlar diýip 3 minutdan köp bolup biler. Men şu zat aýdaýyn. Soň söz berjek 1 minutuňyzy alyp. O ýa-da ine Türkiýe'ye gelin. Türkiýede neme Türk Hava Ýolu bir ministerstwa bağlı däldir. Yani bağlılık yer vardır. Yani döwlet nemesindedir, girdejisi döwlet nemesine gide yarmam hususudur bunun. O kamu diýilýär, şoň üçin şoň. O özem hususy nähil hususy? Germaniýa değişli. 50% benim yanlış bilmeyen olsam Germaniýa değişli bolmaly Türk Hava Ýollarynyň. Olam niresinden alýa sistemasy. Yani şonu nädip işletmelisi baradaky mehanizm oturdan Germanlar bolan üçin nawa şoň bilen paýlaşýan bolmaly. Ýöne iň soňunda döwlet bergisini alýar olardan hem. Yani döwlete bergi geçýär. Döwletem diňe bergi bilen hakyky, yani
halal bay Vergime bol. salgıttı kemine Türkmen. Ova salgıt. Salgıt bolya. Yani bir devlet hakikaten yani näme diýilýär sürdürülebilir diye yani sustainable şekilde bay ýa-da hazinesi pullugy almak üçin salgıtlara näme etmelidir, beýle alamalydyr. Bizde de salgıt sisteması yok. Diýmek o devlet yok diýmekdir. Her türlü edip suud edipler biz bu devletin ýoklugyny Türkmenistanda. Aýtjam şu Sapar ağa. Yani oğlanlara söz ver, elini kaldırıp dururlar. Ben kömekçiyim olacak olsam. Ova näme el kaldırdy? Geleceği adam menden soň. Sapara şu franşiza barada biraz sorum vardı da şu täze Türkmenistanda ilk wada şu önümçiligi ösdürmek üçin biz şol daşary ösen döwletleriň franşizalaryny alyp şolun sistemasyny ulansak gowalarmy ýa-da köp bagtalsa da özümüz döredip özümüz sistemany firmalar gorsak gowalarmy ýa-da şolun ösen franşizalaryny ulansak gowalarmy. Yani hem de ulanıp bolyan da ulanmalılar. O franchise yok, ya firman doğağızın satır almasından başlap o ne hileklemesi olsa ya onu işe uğra adamdan göğe kefkipler. Onu hiç yani engel devlet tarafından koyulmalı değerler. İsle franchise'in kal o isle o özün oylap tap ya özün kurno onun nemesi çayı nemesi yoktur. Peydal olsa edersin. O da ticaretin bir görünüşüdür. Sapara 5 minut wagtyňyz aldy. Men şonu duýdurmak isledim. Şoň üçin kim näme pikir bolsa, şoň 5 minutyň içinde aýdyp jemlesek, sebäbi 5 minut aldy da ýyňlan wagty. O 4 minutumuz aldy watandaşlar. Yani başka soru var. Ben hem mejetini görüp bilemok kemine ikinci sahypa geçmeli bolýar şeydi. O nefes elini kaldırdı. Yo menden öňürtü ugada tamam. Ha, şeýle mi? Bolýanda ýalňyş oldu. Şeýle wagtda da Saparagyny atwawalarymyzdan galan miras barmy diýäs esasy şu Türkiýe gelen halkymyň 2 milyondan gowra halkymyň şu ýere gelmeginiň manysy da şondan gelip çykýan sebäbi bize galan mirasymyz ýok. Onuň üçin taýyp bir gelen adam ýydyna gideti gelen o sebäbi aňyrda bir galyp ýatan hissady ýok. Mirasymyz ýok diýýünni. Ne häzir ýönekeji bir mysal aýsam men öz ýaşap oturan jaýymyzy biz kiçiräk nemetdik talpdyk. Hawa. Inni şol inni men häzir çagalan ýetişip barýar. Olar men ýaşymda ýeten wagtlary ýanky jaý ayırmalı, sökmeli bolýar. Sebäbi o jaý ýere sink gidip barýar. Hiç ýyly bizde bir atamdan galan ýa bir atamyň kakasyndan galan şu jaý bize ýadygär diýerýärler ki bir jaýdat ýok bizde. Muny aýtmak sorlum. Onuň sebäbi de ýanky halky watandan soňatmak üçin töredilen bir hemem kadip düşünýär men. Halitkam kadip düşünýär. Doğru mu şu düşüneceğim? Yok. Doğru değil. O politikanın tesiri ululur. Sizin öz yani düşünüş formatınız vardır. Şonda da bir neme vardır. Yanlışlık vardır. Sebebi zaten 25 yıldan 20 yıldan o yere gideceğini yani 4-5 milyon halkın içinde 10-20 yüzü düşünmeli. Düşünüp şoňa garşy bir zat oýlap tapmaly. O tapylmayan orada edilmeyen orada diýmek o düşünje ýok. Hemme gadananyňy ketege bermeli. Onuň şo bolmandan şo düşünje bolmandan
yani Türkmen bay bolup bilen okda. Pullu bolup biler wagtlançadır o da. Ýöne bay bilen pulun arasynda lokan tapawut bar diýen şondan bay bolma neme formatynda bizim pikir etme nememiz de ýokda. Yani medeniyetimiz. Nefese söz verilsin. Yani nefese verilsin. Hemlayin hemana tamam. Demek ama aytıp geçecek zatlarıma bir gıyskaça eğer mümkün olsa. Yani şu miras kalma, atıbabalarımızdan miras kalma değiliniz de. Aslında miras kalma değil yani da sapara bu gızırlan gımmat bir zat mı kadıyacak bol yani pula satınak olmayacak bir zat. Yani istenlik bir miras kalan zat. Yani hem Türkmen'de şular yalık zat var da yani her bir Türkmen ocağını Türkmen'in hırlısı bilen gılcı yani Türkmen'in töörünüdür yani bilyan olsanız. Yani ben atamdan galan yani hırlı vardı. Gepin tümlükleri oğlum yani istene yani duvardan asılı durdu yani halim onun hırlı yani 2 milyon asır geçen onun. Şona marketler da sapara ol gızılan gımmat zat ol hiç vakatına yetip olmayacaklar. Sen istemese onu aktif gelir. Diyecek koyun gıyskaca birinci nemem şol. İkinci aytacak koyun zaten yani sizin görköden kerhanalarınız var sapara. Yani Şveçya'daki, Norvegiýa'daki, Daniýa'daki. Yani şu görkeden kerhanalar demokratiýaň düýbüdür diýip bellek geçdiler. Şonu üçin edýär, şo bolmasa yani garip boldy. Adyňa demokrat diýeňde näme? Doğru zat. Ýöne ne edil şu wagtky Türkmenistanyň ýagdaýyny diktatura ýurtda, döwletde ýani bular ýaly kerhanalaryň bolmagy diktatura karşı çıkıp bilermi? Edil şu wagtky Türkmenistanyň ýagdaýynda. Şu sebäpden şu kerhanalaryň ösmegine ýol ýani öňüne böwet bolup bilerlermi? Sizin kimler? Ya Floriyalı kerhanlar bağ bolsa, bolan bolsa diktatura bolup bilmeýär. Şonu diýjek bolýan. Yani diktatura yani özüniň şu taýda saklanyp galmagy üçin şular ýaly kerhanalaryň ösmegine ýol berip bilmedilermi yani? Ben aýdyňdan bir ötünç soraýyn, bir 5 min aýdyň ýene de nemedeýin men sözümi jemlemek üçin neme diýende. Näde 92-nji ýyl Öyle sapara o 500 adam aylık geçen yine alıp barcı olacak önümüzdeki heptelerde de vaktinize yetişmeseniz hazır 5 minut olsa sapara indik sapar çıkışınızdan 5 minut kesilyendir. Bolya. Yani sertifikasyonu çoğun alarak. Çoğun için yine 2 saatiniz var. Bolya. Neme 92-nji ýyl şu yeri halka berjek bolduk. Yeri hususlaşdyrjak bolduk. Şu ýanky firmalary barýan birinji basamakdy şol. Yani Şweýetlen firmalaryň görkezme birje dakneme. O taýyk açylan ýoluň gapysy şol. Ve hususy eýeçilik, o tide miras, o mülkiýet nemesinde. Ne şonu ettirmen beni ne personalla halkyň düşmany özüm birinji nomer, ikinji nomer, nomeryny bilemokda. O şu halk düşmanlygyna 25 ýyl tejribem var. Yani 27 ýyl boldy. Ne yani şu zatlar aýdyp beýän şu nemedi. Size biraz pikir edin. O sizin üstünüzde ne hilek nemedin. Ondan yine de bir soru verecek indik raporlarda cevap verirsiniz. Sizin vatanınızın, sizin elinizde değerliğinden haberiniz var mı? 60% taşında olsa 40% içinizde olsa belki vatan köpten verir sizin elinizde değerli. Bu da yürüyütü edilen bolmağı has ahtimallar başına çıkarıp içine salmadık. Ve bu korona perkelçilik değil de içine salmadık. Korona bilen yani halkı devlet yurdun içine salmaklık arasında hiç sat yoktur. Onu korona bahane ederlikle adam yoktur. Bunu yürüyüt edilen olmalı. Ödüm 1000 yılın içinde, son 1000 yılın içinde Türkmen topraklarından, yani Türkmenistan'ın yerleşen toprağından Anadolu tarafı göç edilen in ulu göç şu yani Selçuklu dövründe de şu taýyk 2 milyonlap akın edilenler. Eskerleri yurt basvalandı. Bunun sebäpleri ne özüňiz düşünün. Ben bollum aýdym sen özüň jemle iýleşler sag bolun. O soraglaryňyza, demeleňize
biraz çäkli bolunda aýdyň gaty berip tutýar bu nemeni. Bolmasa bu Yok sapara aýtma. Wagt soňkuda. Bolýar, bet diýip sizin kanunlaryňyzda neme boyun başga neme ýok. Boyun bolmaly. Mele halmara da arada bir elini kaldırdı. Diyecek bolan zaten bu saparağı da klasik limitini ikisi köpürttü da yarım saatin derine 1 saat kurulur. Şon için sonra verecek adamlara wagt berilse koşmaşy gowy boljak da belki aýtjaklar bardyr. Doğru halmara. Ekstrany beräý wagt aýdyn haýş. Yok wagty problema del aýtma ýene nämes var on. Indiki çıkışta ýene wagtyny soň ondan alıp bolýar-da wagt meselesini. Yani wagt meniň elimde del, wagt ýokardakyň elinde. Orada yok diýär. Ýene mut olsa da yok o. Böyle. Tamam, saparaga birinci sapar nämes olan için belki nämeden deldir. Birinci sapar özüme deme yani gemreligiz bilen yerimi çalıştım da bolmasa. Yani taýlanjaktym ýerrak neme denildi de. O nämen aýdan geçen o üns bermän ýa-da eşitmedikler bar ekende. O saat Türkiýe wagty bilen 12-den soň gutarýandyr, isleýän adam çykyp biler. Dün o bir ikisi ýalňyş düşünüpdir ýa eşitmändir. O bizim bilen o daň 4'de çelle oturupdyr da. Yok, vatandaşlar nämäne ýyňnaň soňky sagatyny şu alyp barajy öz aýdar käwatyna uzaldyp bilýän ekende ýa-da ýetişmän bolýan wagt alyp biler goşmaça. Indi bärde şu saparaň aýdymlaryny men umumy jemlejek bolsam, ýa-da soralar bilen başlady da saparaga. Birinji ýa-da Türkmenistanda taryhy bir iş ýeri barmy? Tarihten isek gelýän iş ýeri barmy we şolar haýsylar bar diýip sorady. Ýa soňky 100 ýyllyk taryh göz öňünde tutup, bu bir soru ona her kime öçe jogap berip biler. Ya da pikirlenip biler o soruların üstünde. İkinci soru yine ata-babalarımızdan kalan miras var mı bize? Miras yani mülk, miras, hakikat, menki deyip bilecek bir zadımız var mı? Ondan sonra Ester ve Ester'den sonra yine 30 yılın içinde bilim sisteması Türkmenistan'da bilim sistemasının ediyen işini fikirlenip göründüğünde. Bilim beriyeler mi ya adamın beynine yıkayalar mı? Ne metyeler şu tayda. Bilim beriyen olsa Türkmenistan içinde 30 yılın içinde in olmanda bir zatlar döreymeli teze bir zat. 2 milyon adama mazı adam değil, 2 milyon adamın içinden in olmanda biri bir zat döredip bilmelidir eğer bilim var olsa. Yine şoňa soralar vardı, saparan soracak olan soralar ve esasen hakiki şolun üstünde biz pikirlenip görmeli. Miras meselesinde de menemine şu vaat bir hile özmem hayran aldım sapara. Hakikaten miras yok bizde. Yani hiç kime, ben 100% bilen hiç kime de miras alan zat yoktur. Ondan sonra yine Türkmenistan'da toprağımızın şoğra batıp yatmak meselesi vardır. Vatandaşlar bizine vatan diyes, o devlet diyes yöne şu toprak yine üstünde yöreyes şu toprağın ve iyi biçen zadımız hemmez adam aslında kemine daydık geçti toprağın sayesinde öyle diyeydi. Topraktan alyas hemmez adam. Sonunda da şu toprağı gömülüyes. Yine toprak bilen aslında bir zat biz yöne şol toprağı zayalayan olsak demek özümüzü näli deyip sonra vermeli fikrimçe. Sever şu toprağın üstünde yaşap bir ömrün geçiren sonra şu taýgam sen gömülýän toprağı ve toprağımızdan şor basıp ýatyr. Yine soňky sorawam şoňa alyrak bir pirway garaýatlar. Şoňa da bir ýa problema ýalagym baram dokda. Keň urmy. Hava bugünkü soralar şoň altı vatandaşlar ýazyp alan bolsaňyz ertir bir gün o haçan nämeňiz bolsa gaýta seredip okap ýa-da jogap berjek bolup görersiňiz, pikirlenip görersiňiz. Belki özüňizde şu zatlar hakynda täze pikirler, täze soralar goşulanda goşmaça ýazyp ýani vatandaşlar bärde edilýän iş aslında ine her gün birazcık biz ulalmaly bolýar da. Ulalyp gitmeli her gün. Ine şoň üçin şular diňe çäklik almaň bu soralar bilen soruları düşünmek, öğrenmek, täze goşmaçylary da goşup bilersiňiz. Hawa sag bolganda sapara ruhsat berseňiz ben jemläjek bu ýygyna. Taw bolun dinläniňiz üçin, sora bereniňiz üçin hemmeňize taňry ýalkasyn. Taw bolun o ýalňyşan bolsam ýa ütköşük neme goňuňyzda ýaramadyk bolsa da oňa da taw bolun. Bağışlan.
köpräk aýdyp durşular ýaly soraglary köpräk berip dur ýani kaf. Her kimin pikirine täze ideýalar, täze pikirler döräp durmak üçin.